Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman doğanlı sorağa diptir. Teyemmüm haçan etmeklik caiz diptir. Müslüman doğan teyyem diyeni 4 tane farzı var. Uzunun yerine oturuyor. Kum bilen täret etmeklik aýtýar. Bir adamyň ine haram, ya bir adam täreti yok, suda yok bolsa, şonda teyyem kakmaly. Teyyem kakmaň formaty şey. Öňçek niyet etmeli. Ýöregden niyet diýen ýörek. Ýöregde niyet etmeli, şu teyyem edip, bedeniň päkläp, janabaty, täresizligi aýryp, namaz okuýar niýetiň bolmaly. Päk toprağa kast etmeli. Päk toprak ýeriň jinsinden bolmaly. Ýeriň jinsinden bolmaklygy daş bolsun, siman bolsun, päk bolmaly, päk toprak bolmaly. Ýeriň jinsinden biljek bolsaňyz, ursaňyz süýnmeli-de, ýaksaň kül bolmaly däl. Ýeriň jinsi şol. Ýeriň jinsinden bolup duran zat päk toprağa kast etmeli, bir zər vurup ýüzüňe mesk etmeli. Şu yüzün yuğulayan yerinin hem yerini sifalamalı. Eğer sifalanmasa, bir azrak yerin boş kalsa da, ol teyyemmün bolmaya, teyyem bolmasa, namazın da bolmaz. Sonra yine bir zer vurup, şol tofrağa, elin tofrak olsa, kakıp da biliyorsun, onu yüzün çan edip durmalı değil. Ol kara daşlara durup bolýar, pek bolsa, necaset degmedik bolsa. Yine bir zer vurup, sağ eline mesket diýen, sağ elin barmaklaryň ujundan arka alyp gitýän tirsek bilen hemra. Şol ýugulýan ýeriň hem ýerine eliň ýetmeli musulmandygyň. Saňa dersiň, soramda soraňa. Şuňa diýerler teýemmüm. Ina şol haçan bolýar diýseňiz, libodihi milen, 1 mil daş bolýan zatdy. Suba, su daş ýöne. Mil diýeni ina mucamul lugat fuqahalaryň nämesinde aýdypdyr. 1848 metr. Yani 2 kilometrede barmaya. 1 kilometr yani 1848 metr daş fasılası bolsa, şu miktar daş bolsa, ya meri su kafeňde ba, su istifade edip bilmeýän. Yaraň ba azjak ya özüň gymyldap bilmeýän, ya soğuk. O düzlerde täret kılsaň, soň germazadadyň da yok, ýykylyp kaljak bolsaň. Ya düşman suba, soňgatdan düşman ba, düşman insani bolsun, düşman heýwani bolsun. Ya suba, suw täret etseň susajak bolsaň. Ya suba, alat yok çekip almak. Ya da izinde halaf bolmadyk zat. Bir namazy ba, izinde halafy yok. Yani aýt namaz ýanak, ya cenaze namaz ýanak. İzinden kazasy yok bolsa namazlar. Aýt namaza barýan, görsen namaz okuljak bolsa, sen täret kılýansan okuljak, izinden kazasy yok, bilfawr teýemmüm kakyp okuýamaly. Cenaze namazda da şeýler. Cenaze namazda welinin gaýry üçin teýemmüm kakyp okuýamaly.